Indiki edip biljek zadymyz näme funksiýanyň güwerçekligini barlamak. Ýokaryk seretýän güwerçekmi ýa-da aşak seretýän güwerçekmi diýip barlap bilýäs. Onda bunu haçan barlap bilýäs biz? Eger funksiýamyz berilen intervalda iki gezek diferensirlenýän bolsa, iki gezek diferensirlenen soň şol berilen intervaldaky x-iň ähli bahalary üçin fx funksiýamyz ýani ikinji önümi noldan uly bolsa, ýani pozitiv bolsa, onda funksiýa ýokaryk seretýän bir güwerçeklik bolýar. Grafikasy eger atrisatil bolsa, onda aşak seretýän güwerçek bolup durýar. Indi şu ýerden mysal hökmünde işlejek bolsak, a seretse iki gezek önüm almaly diýdik. Birinji önüm alan ýagdaýymyzda minus 2x, ikinji gezek önüm alan ýagdaýymyzda minus 2. Minus 2'miz noldan kiçi. Noldan kiçi boljak bolsa, onda näme bolýar diýdik biz? Atrisatil bolan ýagdaýynda aşak seretýän. Demek şeýle grafik açadan ýagdaýymda meniň funksiýam aşak seretýän funksiýa bolýar. Ony şu ýerde baha bermem çyzan ýagdaýymyzda ýene şu bir netijeni biz alyp bilýäs. Haçanda x-e 0 berenimizde y-imiz 9, x-e 3 berenimizde ve minus 3 berenimizde, yani şeýle minus 3 ve 3 diýenimizde y-imizin bahalary 0. Demek grafikamyz şeýle. Özüňiz çyzsaňyzam aşak seretip durany bilip bilýäňiz. Ýöne grafikany çyzman, iki gezek önüm almak bilenem grafikaň aşakmy ýa-da ýokaryk seretýänini biz anyklap bilýäs. Onu ikinji mysala seredeli. İkinji mysala birinji gezek önüm alan ýagdaýymyzda ex, ikinji gezek önüm alan ýagdaýymyzda ýene de ex bolýar. Indi biz şunu bilýäs. Derecemiz şu funksiýanyň bahalary hemişe de pozitiv. Onda bu funksiýa hemişe ýokaryk seretýär demek bolýar. Onu şu ýeri pozitiv boljak bolsa, haçanda baha 0 bolanda, x-iň bahasy 0 bolanda, y-imiziň aljak bahasy 1-e deň bolýar. Ýani şu ýerde bir zat. Şunu okut. Ondan soň x-iň bahasy 1 bolanda, y-imiz biraz ýokaryk galyp gitdi. Onda diýmek şeýle ýokaryk seretýän bir funksiýa. Şunuň biz pozitivligini bilýäs. Demek funksiýamyz ýokaryk seretýän güwerçek. Mysal seretsek, iki gezek önüm alan ýagdaýymyzda birinji gezeginde 3x², ikinji gezeginde 6x. 6x'imiz eger pozitiv bolan we atrisatil bolan ýagdaýlaryna seretmeli bolýar. Haçan pozitiv bolýar? Noldan uly bolan ýagdaýynda haçanda x-imiz noldan uly bolsa. Eger noldan kiçi bolan ýagdaýynda atrisatil. Demek şeýle grafik açadan ýagdaýymyzda noldan uly ýagdaý üçin pozitiv, noldan kiçi ýagdaý üçin atrisatil. Onda grafikamyz şoňa grafika bolýar. Indi seretjek zadymyz funksiýanyň gyşarma nokatlaryny tapmak. Gyşarma nokatyny tapmak üçin ilki etjek zadymyz funksiýanyň ikinji derejeden önümini almak. Şu ikinji derejeden önümi nol deňlerimizde çykýan bahalar biziň gyşarma nokatlamyz bolup bilýär. Ondan soň tablisa gurup funksiýa ýokaryk seretýän güwerçekmi, aşak seretýän güwerçekdigini görýäs. Ondan soň şeý dip gyşarma nokatlaryny tapýas. Onu şu berilen düzgünlere göre şu ýerdäki mysaly işlejek bolsak, funksiýanyň güwerçekliginiň görnüşini we gyşarma nokatlary tapyň diýe. Ona birinji derejeden önüm alal ilki. Fx deňdir. Şu ýerden önüm alan ýagdaýymyzda 4 öňüne geçe, 2 bilen gysgalsa 2x³ minus 12x² plus 18x minus 7. İkinji gezek önüm alan ýagdaýymyzda 6x² minus 24x plus 18. Indi şu ýeriň 0 deň bolanda men x-iň bahalaryny tapmaly bolýan. Deňdir 0 diýip alsak, 6-yň ýaňdaşyna çykaran ýagdaýymyzda x² minus 4x plus 3 deňdir 0'dan. Bu x köpeltmek x, bu da minus 3 köpeltmek minus 1 diýip alan ýagdaýymyzda 6 köpeltmek x minus 3 köpeltmek x minus 1 deňdir 0. Demek şu ýerden tapjak bahamyň biri 3, beýlekisi 1 bolýar.
Indi bärden tabletsamy guran ýagdaýymda ikinji derejeden önüm x'im tapan bahalarym näme? 1 bilen 3 kiçiňilki ýazsam uly. Onu şeýle bir zat we şu ýerden ilki alamatlaryny barlaýas. Şu 3den uly bolan ýagdaýynda ikinji derejeden önümiň bahasy näme çykýar? Şu ýerde 3den uly goýsam bäri pozitiv, pozitivden bäri pozitiv bolýar. 1 bilen 3'ün arasynda bir baha goýsam bäri atrisatil, bäri pozitiv bolan üçin jogap atrisatil çykýar. Onu birden kiçi baha goýamda atrisatil köpeldilende pozitiv boljak üçin bärim pozitiv bolýar. Diýmek, şu ýerde biz näme diýipdik? Ikinji derejeden önümiň bahasy pozitiv bolanda funksiýanyň grafikasy ýokaryk seretýär diýipdik. Onu bärsi ýokaryk seretýär. Eger atrisatil bolanda onu aşağı seretýär diýipdik. Onu bärim ýokaryk seretýär. Diýmek, şu nokatlar 1 bilen 3 nokat meniň gyşarma nokatlarym, ýani ýokaryk gidip barýan grafikam, aşağı öwrülýän nokatlary 1 nokady bilen 3 nokady bolýar.